Selam, dinleyenler, vatandaşlar. Tuğçe abla, Serdar ağa, hoş geldiniz. Hoş Bugün bulduk. Salam aleyküm. bugün şol yani biraz şimdi gepleş geçirelim deyip bir ara cemlendik. Türkmenistan'ın geçen sefer halkın sesinde şu Türkmenistan'ın yollarını yani Aşkava şehirinin yollarını o yaşayıcıların yollarını o yerdeki yolları görkediler dene halkın sesinde kemiğini veren taparağı çıkış edip nimette ait görkezip geçti. Aşkava şehirinin yollarına ekilik ovaya nemeyen yerlerinin yollarına ekilik. Fasat diye ad verdiler buna. Biz bütün Türkmenistan'ı alalım hazırki vakti. Bütün Türkmenistan ekilik şoň üstüne birazcık neme geçirelim. Gepleşik geçirelim ve birazcık dinleyicilere de bilgi verelim deyip. Türkmenistan öz baştak bolsa da öz baştaklygyny näkilik dowam etdirýär diýilen sorawlarym bar häzirki wagtda öz baştak bolan bilenem öz baştaklyk ýaly görünse de öz baştak alyp baranok da häzirki wagtda istislenlik guruluşyny alsaň alaýyny döwlet öz baştak bolan ýerine içindäki guruluşlar öz baştak bolmaly. Bilim sistemi öz baştak bolmaly. Kanun çıkarçy edara öz baştak bolmaly. Ýerine ýetirji edara öz baştak bolmaly. Ýurdun goranmak neme güýçleri öz baştak bolmaly. Milli howpsuzlyk nemeleri öz baştak bolmaly. Ýaraly güýçleri öz baştak bolmaly. Tapazy her bir nemesi şu kanuna dayanmaly. Yani döwlet öz baştak bolsa da içindäki guruluşlarym häzirki wagtda öz baştaklygyny ýerine ýetirýär. Yani döwlet öz baştak bolsa da diýip buni biraz nemedjen berdi. Beýil, olar beýik görnüşini görkezen ýok öz baştak däl aslynda da goşadyrlaryň içinde aýdýan. Şoň esasynda da halka ýetirilýän medialar bar. Nemelerde o zat açyly, bu zat açyly, jaý ulanyş jaýlary ýaşaýjylar ulanmaga berile diýilen bu görkezmek üçin ýöredilýän propagandalar bar da Türkmenistanda. O ýekeje sanyk watan habarlary bar. Bularyň oňamady watan habarlaryny. Bütün Türkmenistana ýetirilýän watan habarlary. Başga media ýok hiç. Hiç bir ýagdaýda. Onda da nähilek ýagdaýda propaganda alyp barýanlary özüňiz bilýäňiz. Şu wagtda birazçyk görümdöşlik etdik. Pikirlerinizi aýtsaňyz şeýle bir giriş ýapyp berdim. Tuğçe abla, Serdar ağa. Hiç ýaşy ýurtdaşlar. Neçe menen de şulan fasadynyň bir görnüşi bar da mediasy ýurtdaş üçin niýetlenen media bar da Türkmen portal diýär, ýene diýär, şoňa men Biraz mikrofonu ýanraýynda gepleseň. Ses gowy. Gowy da biraz bize gowy eşdilýär, ýöne dinleýijilere neme gelmese bolýar. Ýaşy. Ýurtdaşyndaky halk üçin niýetlenen medialar bar da ulan Türkmen portal diýdi, Atawatan diýdiňi bularyň neme ber? Täzelik niýetlenen Türkmeniň ýurdunyň täzelik diýip niýetlenip çykarylýan bolýan ýöne. Näme üçindir de birinji hatarlarynda ýazgylarynda rus dilinde aýdylýar. Näme üçin şol türkmen dilinde bolmaly däl birinji ýazgy. Sen ingliz dilinde de berip bilersiň ýöne ilki senin dilin bar. Türkmen dilim. Birinji türkmen dili bolmaly. Onsoň isleden rus dilini goý, isleden ingliz dilini goý. Ýani aňyr garşydaky dinleýije görärä hereket etýärler da, ýani öz isleglerini teleýärler da, impoze edýärler. Ýani rus diliniň üstünden orsedy nähili ýüreklerine ýakyn getirjek bolýarlar da halkyň. Şunyň ýaly hereketleri edýärler. Onsoň bularyň täzelik berşän nähili hiçbiri aşağında neme ýok. Bir ýerden täzelik alsaň, mesele Maruşaga jahandan aldyňmy, aşağında falançy wagt günne çykdy, falany eletdi, beýletdi, ýaşanyň dokumentasiýasy bolmaly da. Bir köçede urun edilen ýaly edip dilden urun berilýär ýa-da neme ýazgyda geçirilýär.
Onuň başga bir görnüşi ama sen Türkmenler üçin niýetlen bolsaň ýa yurttaşyndaky Türkmenler üçin niýetlen bolsaň sen esasy ýurdun içindäki täzelikler, ütgeçikler kılıp barlayan işler var adaytmalar. Ne üçindir meni haýsam bolsa bir ýurtdaky taksinin dören ýyly, renki, o zatlar meni gyzyklandyryp biler. Ýöne ilki öz ýurdumyň täzelikler bolmaly. Yani täzelikleri gurrun ýaldy hakyky bolup geçýänler. Yani mesele daha şol barada suwy saçyldy diýip mesele. Görkez şu haýsy owada açyldy. Kaptan nemecik koyup polar arkan giden fasat oldu arkan görkezmek kal. Koyup polar ya nira köçe çekildi. Nähel diýwadyn konkretka ýok da. Şu oýunlaryny ýa dowamly etseler garşydaky dinleýijiler bardyr, kabul edilip niýetlenen adam bar. Şoňa öwrenişdirýärler da. Boş herekede birinci ondan nähili öwrenişdirýärler. Yani duýgu bilen birinci duýgan göz kulak şonu görýär, şolar doýursa boldy. Beýne zat baranok. Onu şeýle neme çykýar Serdar? Diňe şol ol edilli eden zatlaryny açyğa çykaryp görkezýärler, köpçülige çykaryp görkezýärler. Asly edilen işem ýok o ýerde. Eden şekilli bolýarlar. Indi edilmedik zatlar hakda soragy çykanda ine şu wagt halkyň talap bildirýän zatlar bardy. Birinjilik bilen kösenýän zat halk kösenýär bu ýerde, olaň özleri kösenýär. Ne meselem işsizlik ýagdaýda halk öz şikaýetleri we arzuları bar. Onsoň ýene şoňa meňzeş köp neme zatynda ýol meselelerini görkezinde ýoly oňurmaklaryny talap edýär halk. Öz talap bildirmese-de her bir halk öz içinden aýdyp geçýänler bolan aýdyp geçýär. Ýöne şu halkyň aladasyny edýän döwlet bar diýip geplenem bolýar. Ya döwlet adam üçindir diýip şygarym çykyrýarlar bolan. Halkyň aladasy edilmeýänligi görnüp durda şo ýerde bilýän. O sen ol gorkup propaganda bilen elbetde ýetirip bilersiň. Şunu açtık, bunu açtık, şu jaýla neme etdik ýa-ni şoňa meňzeş köp o önümçilik artdy, statistik görkezme, önümçilik artdy diýip görkezýärler. Bu zatlar görkezip bilersiň, ýöne bu zatlar gizlenip bilen o Serdar. Ýöne şu halk şu zatlary talap edip öňe çykaraýan ýagdaýyny, arşykaýt bildirýän ýagdaýlarynda da buna näme üçindir bir goşadyrnyň içinde hökümet halkyň şikaýetlerini, arzalaryny sereden oklar. Serdar, ya seretlerim halkı günahkar etip koyýarlar. Näme üçin beýdýärler, sebebi näme? Sonra Her bir mutna aýdyp geçýän. Evet, düşünjämi. Ýene arada aýyň birinden martyň birinden internet tilligi näme diýdiler? 3 hafta tillenjekmisin, 2 haftada ardanlanjekmisin. Onun içeri bilen hatta ýaşa bolurlar, okuwçylar, zatlar bilen maslahat edýärdiňi. Nähili senin pikirin, düşünjäň nähili şu arada diýip sorýan boly. Bıçaka etjek bolsalar ederdiler. Beter ederler diýerler. Bularyň ýörejek ýoluny eýem kiçik çağalar bilip oturýar ondan. Yani analiz berip bilýär-de boljak zada. Ondan. Bir iş Öz düşünjesini aýdyp bilýär. bir kanun çykarsalar, etjek diýip kanun çykarsalar, edilmejegini ýöňünden bilýärler. Şoňa gelýärdi. Apyýyk. Olam şeýle, tuğçak bilen. Cezap bilersiň, sen näme aýdyp bilersiň bu arada? Şu hazırına fasat temasyny açtım da dünýälik bir garan wagtyň Türkmenistanyň düýbünden hemme zaty fasat. Men bu fasata göz boyama diýen. Hemme zat göz boyama. Mesela bir döwleti temsil eden aeroportu bolýar, dogrymy? Bir granitsadan bir granitsasyna geçmek üçin bir başda en giren näme aeroport bolýar. Şu aeroportdan mesela şunyalı haşal aeroport kurdular. Ama içinde hiç kim yok. Giden yeri yok. Ya ne gelip bile halk ne gidip bile. Konstitusiýada mesela yazılan bir maddesi var. Halk
isteyen yerine gidip bile, isteyen yerine çıkıp bile diye. Yöne sadece bu konstitusiyada kalıyor, kanunda kalıyor. Ne halk, bir adam, vatandaş ne girip bile ne çıkıp bile bu kurulan aeroporttan. Bunun duruşu bir fasat. Şimdi kara vaxtın göz boyama, yalan. Saydığından tutun mektebi, yani balnisası hem yeri fasat Türkmenistan'ın. Şunun için ben yani bütün komple Türkmenistan'ı fasat yalı görüyorum. Görnünok hakikattanım söylüyor. Görnünok hakikattanım şol sen aytıp dursun ýalyk tutsa bile. Türkmenistan'da institutlar, üniversitetler vardır ne? Ya sonra ne için pul verip giriyor halk? Sebebi ne pul verip girmesinin? Yani sen okey pul verip giren, da ama o yerde bilim alıp çıkanı var. Şahsiyet olup yetişen adam yok hazır wagtda Türkmenistan'ın içerisindeki berilýän bilimlerinden alıp şahsiyet olup yetişen adam yok. Öňragynda 3-4 günlükde internet nemesine ýarşy geçirilýärmi näme näçe tanyp döwletler bilen. Düýpli seyretmedim has dogrusu. Ama Türkmenistan birinji ýer alýar şoň içinde. Internetin ýaşap gören ýurdun içindäki çıkan adamlar birinjiligini alýar şo ýarşda. Ne fasadyna şu. Ýurtda internet bady görkezmek üçin goýa edilýän oýunlar şo başga döwletlere. Biz ýurdun için başga döwletlerden has gowy bilýärse şoň içinde ýaşap içinden çykypdyk. Bu nemelerini nöwren otursun ýurdun nemelerini ýurdun daşynda çykyp. Ýurdun kemçilik ýerlerini. Has açyk aýdyn görnüp dura bu zatlar gizläp bolany bar. Ýöne gynansak da gizläp oturlar. Ondan şu zatlar aýdýan molin sana garşy neme çykýarlar da. Ýa näme üçin şular nemeleri bar, protokollary bar. Şu zatlar açyga çykarmalylar, köpçülüge çykarmalylar, gündeme çykarmalylar şu zatlar gizläp saklamaly. Şolar ýalyk bir nemeleri bar. Ýalanyň üstünde. Hemme zat Evet. ýalan bolmaly. Häzir ýa aýtma, göz boyamada halkyň, milletin gözünü, halkın gözünü boyap koyanlar. Fasat bilen asuda asmanımız var, parahat yurdumuz var da halkın gözünü boyap koyanlar. Gözü yapık, halkın görüp bilen yok şunu. Fasat bolan için görüp bilen yok. Görüp bilýärler, tuğsa bile görüp bilen ok diýsen ýalňyş bolar bärde. Görmeýän adamdan görýän adam has köpüni bilýärler, any ýurdun daşynda näme üçin ýurdun daşynda işlemene çykýarlar. Teräbi näme? Her adam özüni sonra görýär bu zady. Näme üçin beýle? Goýa dogan ýani aýtsaň ene käwir nemelerde görmüşýän oglanlar bilen bolu. Goýa diýär. Bilýär diýär. Edwertinler diýär. Arka tarapda näme iş alyp barýan bizem bilýär diýerler. Diýilýän sözler aýtyp berýänler bärde, eşitýän sözler aýtyp berýär. Gitdi ýurdun içinde netde bu zatlar diýän onu etip bolýar motaydy mümkinçilik berýärlermi diýär. Menden gowy bilýärler. Ondan hem sesini çıkarmak birde, sesini çıkararyalar mı yerde diye. Korku propagandası bilen bilal baryalar. Hemen şu zatlardan sesini çıkarmalılar. O kail olmalı. Şu bolup duran zatlara, uruş yok, söğüş yok, kail, uruş yok, söğüş yok, asuda asmanın aşağına otur da sesini çıkarmada değilim. Ne mani veriyorlar da. Suratlanırıyorlar adamdan kelledinde. Adam uruş yok, söğüş yok. Şu işlemene çıkan yurduna uruş söğüş var mı o zaman? Stada men belki geçen az düşünjämi. Näme üçin ýurdun içinde Türkmenistanly bolup, öz ýurdun içinde işläp bolanok, okap bolanok, ýaşap bolanok, iň esasy. Täbi ýurt bize niýetlerini däl biziň özümizde Türkmenistanlylara. Ýurt başga bir ýerniň ýurdy. Bu bir ýer nädir? Astrahanyň bir gubernatorlygy gelip özüne söz diýip bilýän bolsa, ýa şu taýdan görkez boldy. Ne ýagdaýyny. Ýene fasadyny bir görmüşem men ýetkiler dokunjum aýaňymda. Esker halkyň çagasyny görürsün görkezler iki aýlap asfaltyň ýüzünde aňaryp görüp, bärik görüp. Şolatlar näme gerek? Serdar, şolatlar näme gerek? Indi fasadyň görkezme esbab Rusça pakazuha şunun özü kime niyetlenýär? Bilimden kesilen halk üçin niyetlenýär. Bilimden kesilen. Şeýle göz, kulak bilen, diňe duýgu bilen nemetmeli da, yani görmeli da. Beyni bilen alýan halk seyretýär, näçe eskeriň bar, ýylda näçe
Çıkta jedýän näme innovasiýa bar eskerinde ya ýollaryň nähili bir bilimli ýurtlarda ýani aýdyňlar aýdyň adamlar köpelmeli da ýylyň ýylyna. Şol adamlar bir halka ýol görkezmeli, ýani görüldi görkezmeli. Jemgyýet şolar emme diýär bir kapelleşdirip bir ýere getirýär da. Aýdyň bolmasa jemgyýetiň içinde bir nähili diýem. Poham bolsa ýaşypdy da halka. Haýsy poham bolsa ýaşypdy. Şu fasada medisinanı alalım mesela şunyalı bir ulu balnisalar kuruldu, aparatlar alınıyor dışarı yurttan dep aydılıyor, görkezye vatan haberlerinde. Ama ne için halk yurt dışına çıkıyor, Indiya gidiyor, Türkiye gidiyor mesela özünü liçeni almak için. Ne için gidiyorlar? Fasat şu, göz boyama. Şunyalı balnisalarımız kurulan bolsa, şunyalı medikamentler, aparatlar alınyan bolsa, ne için yurt dışına çıkıyorlar halk? Fasadın nemelerini doğru yerine getirip bir alanoklar gıynansak tutuça var. Onu göz yüze çıkıp dur bilat. Ine şu bir yani o havarlarına da şolar ýalaktır. O da açıldı bu da Türkmenistan'ın prezidenti arkada Serdar Bonaşty ya yeni bunu nemetti. Ine dünün mulukda Türkmen portalı şeyler akbar havara duş geldim yani. Obalar Nazir Habib fara bagşy. O türmeden çıkarlar olar. O şolan arkada diýilen bir albom taýýarlatdyr. Aýdym albomy. O albom adam arkada Serdar mı näme? Ya Serdar arkadagy Serdar diýip bir albom taýýarlatdyr. O aýdan başam şoň bilen başlaýar. Ne şu habar et görkezýärler şolady. Görýän propaganda nägillen. Nägilek propaganda edýärler. Geçen yıl mı bir nämede görkezler arkadalı Serdar Berdi Muhammedov'du wagt oğlu yoktu. Näme dediler? Arkadağımız prezidentimiz skor pomuşlar, tiz kömekler aldı dep şunyalı bir habar çıktı yadınızda bar bolsa. Ýöne bu tiz kömekler nerede? Mesela oba yerlerine gitsen yollarını görýäňiz, laylyk yerler. Şu bir adam kesel bolsa şörde, şu tiz kömek barýarmy şöre? Bu tiz kömekler nerede? Alan bolsa bu tiz kömekleri. Tuçablo tiz kömek maşinlerin bolýa olam görkezpelerler bolan ýöne Gurbanul Berdi Muhammedow özü kürsü başynda oturmakdy. Tatarstandan näme şu tiz kömek vertolýodyny anlaý. Halk üçin şu tiz kömek vertolyot, tiz kömek ýetişýän bir nime barmy? Nerede şu tiz kömekler? Kullugy barmy? Näme oba yerlerine bermeýärler şu tiz kömekler bar bolsa, alan bolsalar, beden bolsalar. Nerede şu tiz kömekler? Näme üçin oba yerden gynalýarlar şähere gelmek üçin? Onsoňam şeýle zat näme diýerler tuçurlar. Ne halal zähmet bilen gazanan pulum diýip o gary işledip şoňa halal zähmet diýilen düşünjäni berdirdiler bizinkilere. Gynansak da. O hökümet işinde işläp oturanlar özlerini şu özleri da haramçylyk edip berenler bilen özleri men hökümetiň işgär diýip. Öz atlandyryp berenler ählijesi haram edip berenler. Bulara da halal iş etdirdiňiz diýip halky şeýlere ýalyp görkezýärler. Yani gulun derejesindäki işi halal işlik görkezýärler halka. Gaty gynançly zatby. Ne propaganda, fasadyň demesi, görnüşi. Bu näme diýmek? Ýöne sen bu zatlar aýtsaň sen nemem jenayet iş etdiň sen. Sen günahkar, jenayetkar diýen. Sen aýtmalylar, näme üçin aýtmalylar bu zady? Sebebi aýtmalylarynyň sebebi çykarmalylar. Köpçülige çykmalylar ýene bir gede aýtyp geçişim ýa. Onu aýdyň onda siz näme üçin onu guruldy näme? Bu medialar, gazet jurnallar näme üçin näme dilli, döredilli? Şu halkyň şolay näme ýerlerini aýtmajak boldylar. Kösenýän ýerlerini aýtmajak boldylar. Ine su problemasy bar Türkmenistanda. Gaty aýylgan çägdeýde su problema, susuz kösenýärler özleri. Şol näme üçin gündeme getirenoklar? Garawam kanaly öz nemesini Garawam kanaly näme böwedi açda suwy doňakçylykda. Şota marda näçe wagtlap ýapylmadilar. Şol näme üçin aýdanoklar? Näme sebäpden aýtmadylar buny? Ya halkyň ýurtdaşyna akyn edýärler, Türkmen içeridäki ýaşap oturan jaňlaşýar da, sizem jaňlaşýansyňyz. Bir zat et ýurtdaşyna çykyp bolanok, kömek edin bize diýerler.
Diýerler näme? Näme üçin diýerler? İş ýok, ýaşarýarlyk däl o ýerde. Mümkin näme? Ýöne şonu görkezden oklar, ýüze çykaran oklar, beren oklar. Hakykatdan beren oklar. Onsoň halkyň ýadyda bu zatdan halk ýadymala. Bu hükman ýeri bar bu. Bir barıp yetmeli ýeri bar. Propaganda bilen bir ýeri için saklap bilen o hükman ýarylmaly. Mümkin näme? Ýarylmasy mümkin näme? Onsoň tuğçabla burma. Onsoň şulara şu zatlar açyga çykarýany biz ýalak siz ýalak içeride de açyga çykaryp ber, içeride açyga çykarmasalar düşünüp beren adamlar känädir kowatdy. Gaty kän. Esas şolar kritik nokta aşmasyna garaşyp oturlar. Indi şu wadyny açyga çykarýarsyň biz günäkar hasaplaýarlar da bilýän. Ýok günäkar hasap sen açyga çykaranyň günäkar bolamaz. Sen özüňiz şu zatlar bil kastlaýyn bilip şu zatlaryň irmetdigini bilmem bil kastlaýyn sesini çykaran okşup öňüne geçsen sen özüň günäkar berdi. Nasıl dedi oturlar özlerinin günahkardıklarını. Ama men onun şu zatlara şikayetim ardımı kime yetirmeli mi? Men kime yetirmeli? O prezidenti men yetirecek ya o prezident sen ardına seredeceğim. Sen ardına seredeceğin ne kanunu var ne konstitusiyası var ya ne kuraması var şunun üstünde işleyen ardına seredeceğim. Aysan aydı vermeli bunu o aysan aydı ve otur vermeli bu kalkarın yeman aytmanam bolano. Emosiýasy aýdyp bolan zatları. Ýani gynansak da dowam etip dur. Tuğçe bilen näme diýjek bolar? Şu medyadan ýa söz açtın da medyada bular näme görkezler? Mesela bilim sistemasyny alaly. Köçede velosiped sürerler, talyplar bar. Ak giyinýärler, velosipedler hemmesi bir şeli giyinler, bir şeli velosipedler, bir şeli şu talyplara öz puluna eýin baş aldırıp, forma aldırıp, öz puluna velosiped aldırıp, şunu fasad edip görkezýärler. Yolda, köçede nämemiş sağlık bir yaşayışmış dep fasad edip görkezýärler. Ine mediada görkezýän zatlary bularyň. Nämemiş edaraların kapysynyň öňünde zaýatka edem bolýarlar. Ine şu bularyň mediada görkezýän zatlary jurnalistlaryň. Ine fasad. Yo şol atlaryň elbetdigini bilibem. Şuňa sesini çykarmaýan. Normal hayata gelen vaktin var mı şunun yalızat? Var mı? Şu talyplar öz kisesinden alıp giyerler şu formanı. Şu talyplar öz puluna gymmat satýarlar. Formanı ýa-da şu velosiped ýa-da gymmat satýarlar. Ine fasat. Yo okuwa girjek, o zaman pul vermeli Tuğçe. Habar çıkardılar ha. Başka bular. Bundan başka. Yo okuwa pul verip girmeli, onun içinde, onun sitesinde de o taýda çeresi, meresi zady bilen soňundan içine girdirilýän. Bulan hemmesi pul işlemek için edilýän oýunlar we halky mankurtlaşdyrmak için edilýän oýunlar. Mankurt koymak için. Bu sebäpler bolmaly. Ösüşe gitmeliler, hiç ösmeliler. Ösmemeli üçin hem şu zatlar edilmeli. Ösýän şekilde görkezilýän, ösýän şekilde. Näme şimdi köpçüliklerin halkyň istek boýunça versewit nemesine gatnaşylýar, çärelerine gatnaşylýar. Hemmesi bir meňdeş eşikde. Bu gaty utanç ýerji däl, gaty aýylgans. Erwetliň üstünden ýetdi, gaty erwetliň. Sözüm başında aydıp geçdime Türkmenistan'ın düýbünden hem yeri fasat dep. Boşuna aydam yok bunu. Neresinden tutun gaýsy edarası bolsun, guruluşu bolsun, pudak bolsun hemmesi fasat. Başından soňuna çelli. Hiçbir edarada bir doğru işini bilip işleyen bir edara yok Türkmenistan'da. Fasat bolmayan bir edara, guruluşu, pudak yok. Hemmesi fasat. Awa Serdar, sen näme etdilersiň bu temada? Endi istadan medisinadan azık düşünjäm aýtjak da ýani Türkçede onu aýtyp geçdi da medisina arada. Endi reklam edýärler. Käbir şahsiýete meňdeşler. Birine onkologistik sentrimiz bar diýär. 25 ve 55 ýaş aralykly denanlar diýär, aýarlar diýär. Mut bejerip nemetjek, bejerip diýen noktalarny barlagyny mut etjek diýär. Endi şonu bir hili bir uly bir hereket hökmünde görkezýär. Normalny ýurt bolanda men düşünjüm boýunça hiç ýurda meniň banlysyny ýani poliklinikam bar plan tüsli diýip öwünmezmi kadýanda? Ol ödem 25 ile 55 ýaş aralyk diýär da. Endi diýmek şol şotyň
aňyrsynda ýetip aýtýandyr da şol. Demek şu ýurdun denanlary 20-50 ýaş aralygy köpçüliginde şol keselçilik ba onkologiki. Onu yani normal ýurtda bir hukuk bolunan haklar talap edilip hukuka bürap duran ýurtda Üstünde görülen döwletleri. o şonun öňüne alınmaly. Şu onkologiki kesel meselem diňe ýekejet aýdyn da öňüne alınmaly. Şu taýda şu wagt 5 etazy onkologik sentr bar bolsa şol bir etajan bolmaly däl aslında. Olaryň seredin nemeslerine. O zaman mektep yani ýokary hujaýlar dik geçýär. Endi taýda strategiýasynyň kiçijik bir taktikasy bar. Her bir ullukan, uly apakça jaýlarynyň içinde bir tane oğudunca kürsü var. Pastamaya çıkıp mikrofonluca şeyle getirýärler ha. Ödem şey student diýip aýdyn, şol biriň ýaşlanlar. Girýär kapydan boldy şoňa göz düşýär. Endi bilimsiz ýaşa şo gören kürsüsi nähil pikir oýandyrýar, bilimsiz ýaşa. Men şoň aňyrynda geçmeli geplemeli diýär. Kürsüye aşık. Ha, kürsü özüne çekýär. Yani wezipe bilen wezipeni işi garşdyrýarlar da taýda. Wezipe aslında sen etmeli işiň diýmek da wezipe. Olar bolsa kürsüni wezipe hökmünde hödürleýärler. Yok. Okey, bilsin hödürlesinler Serdar, şu wezipe baryan adamyň näme bilgisi var? Ha? Şu zatları düşün. Becerip bilecek näme bilgisi var şu zatları. Yani dowam eden. Endi ýanky gören kürsüsi şonuň özüne çekýär. Aşyk boldy şo kürde. Nähili bir bilimsiz ýaşlara näme pikir öğretdirler. Ýaşy ul kiçik tapady oň bilimsiz bolsa. Näme ben lider diýen manyny çykarýar taýda. Men şu taýyk barmaly, şu taýda her ýa-da öyle şu taýyk barmaly. Men şu gaty kagazy almaly da şu taýyk barmaly. Menim kukla var anemedäki. Biriň ýurtda kukla 2 tane. Şolar ýaldy edenmet gezmeli men diýär. Yo düşünce. Dilinde bir zat diýipdi, o dilinde bir zat diýipdi. Ýöne kellesi başga zat aýlap duran. Yani şonuň ýaly düşünje dörýär da. Kürsüde otursam hemme zat etsem, menim prezident bolsam edenmeden diýen ýaly. Menim şonuň ýaly etjek edenmeden. Edenmeden olanda ol bolun ogul. Sen bir edeniň etseň, biriniň hukugyny bozýan. Hukugyny bozsam, sen hakyň bolan o taýda o hereket etmäne. Onun şu mediada bir adam görkezýärler, gidip akça nemeli, akýalja, akça futbolkalja. Üstü apparatsaja gidip onu açtım, ben açtım. Atyň ýanyna bar, aýtyň ýanyna bar ya. Endi bilimsiz ýene de aýdyn şu ýurtdaşlarymyzda näme pikir dörýär? Lider sözü vardır şu halkın arasında şu aydılyan. Bir de bir lider gerek. İyinden gitmeli biz. Yani şu sözün aňyr tarapy manysy näme? Köpçülükde güýç ýokdur. Köpçülük bir musurdur. Şonuň ýaly sözü oturupdy beýnisinde bular. Aňyrky alja görä hereket edýärler da bular. Düşünüp. Ýöne şu köpçülük. Orçanam howaýna ýene azyk bir mutawam eden näme üçin Türkiýe'yi beren oklar? Kysdylar Türkiýany, ýa Türkdäkileri içeri galan oklar. Näme üçin ortada howas bilen berýärler? Näme üçin olan adamlarna sebäbi düýp fundament çok ortadan alda bilen ýurdum şu wagtda. Ýöne Türkiýe gelse, Türkiýede bilen kullan diýip biljekler, ýöne şaýda görüşiň howasy bar. Görüşiň howasy. Herkim de düşünjeni aýdyp bilýär, pikirlenip bilýär, bir köpçüligiň içinde aýdyş bilýär. Yani köp erkinlik görüşi näme oturtdy? Senin kompýuteriň ütedi, başga işler. Ýurdun içine barsan, sen kaýyl bolan ok içinde hümledip görýän. Wagt geldi, köçäzem çykyp bilýän, wagt gerek geldi, papagyna muçur bilýän gerekli adamlaryň. Şu erkinlik howasyny, görüş howasyny görmesin diýip
İmolar eçeler ýöne bolar bolsa nemeler informasiýa zyňyp durundur özlerine gerek bolan informasiýa. Yani Saklamak için, cahil Ava saklamak için. özüne gerek özlerine şu terör toprağın özüne gerek görünüşünde şu kvadratın içinde saklamalı ya da toğlak yumurta şeklinde saklamalı şonu. Yani taştan gelen mesela halkın sesi bir gepleşi geçse olur 100 sanatı ne diye özüm halkın sesini çeynemeli olsa bir gepleşini çeynep berengden yutmalı olsa olunkuda tayin malumat var. 40-60 derler 55 45 derler söyleyip Ankara'nın sonunda hemmetinden yalan edip yudup öğreniştirerler da yavaş. Sabır der, şükür der, ol deyiptir, bil deyiptir, mahdumluğunun diýmedik sözlerini goşup Kim günahkarını berdi? Serdar ağa, kim günahkar? Halk günahkar mı ya? Şu zatlara Şimdi- aytan adam günahkar mı ya? Şu işleri etip duran adam günahkar. Ha, üç kayıtlı günahkar. şöyle bir neme var da aydın adamlar yani aydınlan yolundaki ya düşüncesini aydın fikirlenip bilen adamlar şunu aytmaly, borçly şiratları görýän zadyny ya boljaklardy, görüp biljeklardy öz düşünjesi azık ýalňyşyk bolsa orta atmaly, şunu köpçüligi atmaly. Onsoň biri üstüne goşar, biri nemesi artygyny aýrar, kem ýerini şöýde bir ortak bir köpçülük halk üçin bir netije çykýar da. İnşallah. Okay. Tutmalar için amatlı bolýar. Halky näçe cahil tutsan sonra halk näme bolýar? Medisina inanmaň yerine gidip palçylara, duaç ina bu nämeler bar ýa, töwürler, şunlara inanýarlar. Şunýal zatlara inanýarlar. Halk näçe cahil tutsa şunça bulara amatlı bolýar. Yok, amatly bolýandyr, ýöne her bir zadyň nemesem magarçylyk bilen tarapam martymça bilen. Durap bilmeýär. Hak Nasıl? sorma, hak näme boldy, näme diýeni düşünmeýär halk, jahil halk. Halk hakkynyň özüni, hakkynyň nämeliğine düşünmeýär. Molla sumaklara inanýarlar, falçylara inanýarlar. Medisina soramaýar. Näme bizer medisinamız işlemeýär, näme üçin medisinamız güçli däl dep soramaýar. Şunun ýaly jahil halkdan şu zatlar garaşylar. Başga zat garaşylmaýar. Bilen fasadyň bir görnüşi, Hawa. fasadyny. Bilansak düşolar ýalyk, ýöne bu zatlary öňüne geçmeli, hökmen halk bolup geçmeli. Beýip soňuna geçeni gidip bilmeýär. Ya dargamaly, ya düzemeli. İkisinden haýsam bolsa biri, üçüncüsü ýok. Ya dargamaly, ya düzemeli. Düzemese näkilek boljak ki? Dargasa näkilek boljak diňe biz dargamyzda bütün Türkmenistan dargaýa. Döwlet gitýär, döwlet. Şoň üçin bu fasadyny etip beren, reklamasyny etip beren adamlaryň belki özleri hem düşünýänler köpsüni. Yani berilen bu ýürek esasında näme diýenlerler? Düşünýäni has gowy düşünýär bu zatlara. Ya sesini çıkarana bilkaslı bilip bilkaslı ne diýerler? Türkmeniň özü bilen edýärler. Türkmeniň eli bilen edip oturýarlar. Bularyň gitjek bolsalar hökmen güýç görmeli bular. Güýç görmese giden oklar eken. Şonu özleri suud edip oturýarlar da ýani. Ine propagandasyny etip beren nemeler vardır. Orsun propagandasyny etip beren Allah'ım rahim diýip bir jurnalistler vardır. Adyny aýdap geçesim gelen okuýar. Şoň ýüzüne näme sapar aýdyrly, suutnamalary bilen görkezli durýan näler? Näme üçin durany? Sebäbi durmak isleýän, ýokany adam däl. Ýüzüne alany. Demek güýç görmek isleýär. Güýç bilen dururum men ýa. Suud edip oturýar. Ya bu içeridekiler hem şolar ýaly. Äkli nemelerini, suutnamalary içini çıkar görkezde ýüzlerine patlatyp goýýan, goýup oturýar ýüzlerini. Durýarlarmy? Ya düzeltecek bolýarlar, düzeltýär TV şedýärler, internetde mysal alaly. Nähile getdiler, beter petikler koydular. Petik koydular. İnternet ösürýär diýip, o aýdyşlaryna görä 1000 sekundda 1000 kilobayt internet tezligi ozalan bar eken. Ýöne şu 210 kilobayt men şeýle ýazyp alyp galym şu. Yani 256 gigabayt internetlik, buran 512 gigabaytlyk bar eken, buran 1 megabaytlyk bar eken. Bolin şu 256 512 ölçür 1 megabayty açtyrlar. 1 megabayt ozalan bar eken bu.
Ýöne şonu üstürýät diýip seret eden oşlaryny üstürýät diýip onu beýenler jawar etip görkezýärler abi. Utanç berýär zat ödem bu gataýlar. Boluş taýdan aýtjagymyz ýok, bu jemle ýelen serdar abi. Üstüne goşmakda isleýän näme barmy? Gaty uzaltmaly abi. Görjüler, Şu dinleýijiler. çözümünü tapmalı, bize çözümünü tapmalı, çıkış yolunu tapmalı. Çözümi tuğçu da var, çözümi yine şu zatlar gündeme çıkıp durmalı. Şu zatlar ekrana çıkıp durmalı. Ekrana çıkmasa bu çözülmeýär bu zatlar. Ekrana Bu fasat- bir çıkıp durmalı. Fasat Fasatı var. tapmalı. Tuğçu abla yok içeriden bilmeýärler bunu. Yani ekrandan çıkmalılar bu zatlar. Şu gepleşeni etmeli. Ödem köpçülüklerini etmeli. Köpçülüklerini izgiderli hem köpçülüklerini etmeli. Köpçülüklerini etmeni bilersin. Yani izgiderli etmeli bunu. Bir adam ol, iki adam ol, 10 adam ol topal diyor. Ama bize şöyle bunu saparağa kemineyem neçe gezek bellep geçti bu fasatı. Bize hazır şöyle bellep geçi oturtmuz. Bir %10%'ını Türkmenistan problemasının %10%'ını üstüne durup geçtik. Ama yine köp alımın problemalar bu fasat probleması üstüne göz boyalan, önüne perde çekilen problemalar yaman köp Türkmenistan'da. Bunları gündeme çıkarmalı. Ya bir mutmenem goşaýynda onlar. Hindistan'da çözüm bir ýol kendir ýöne bir ýol çörsün men aýdyn. Maskala öz arasında şiratlary ýene birin köp hojuluklarynda ýar sana diýarty bädi da. Bir-birine yalan sözlemek goýmaly. Birinjilik bilen. Ýagdaýyň nähilinde şunyň ýaşynyň ýagdaýy men görýär Taýda, Türkiýede. Seniň ýagdaýyň nähili, menim şunyň ýaşynyň ýagdaýy. Ala deppesin, ýene etmesin diýip bir-biriniň göwnüne değinmez. Şol ýanky dogry sözläp başlarsyňar. Bir näçe wagtyň dowamında bunyň kellede pikir dörräp başlaýar. Näme üçin bu böyle? Biz boşlumy şunu çekip gelmäne. Öz ýurdumyzda mada ýurt dünýäde dörnji ýerde durýar. Diňe gar nebetini tatsaňda. Näme üçin şöyle kim sebäpkär? Adamlaryň içinde pikirler toplanýar, pat burun ýarlýar. Yani şol atlary öňüne almak üçin imona doldurýarlar, TikTok'a, Pokton doldurýarlar. Gowy diýip görkezip otyrlar. Maskaladan başlanmaly. Aldamal däl, çağına bolsa aýtsaňa, kitçe eken, gyz eken diýip, ya zenan eken diýip neme durmaly däl, bir-birine. Ya ejem eken, akkam eken diýip durmaly däl, bir-birine aýtmaly. Günde azajyk gytgaçyk edip aýtýan bolyn, ýanky adamyň nemesinde toplanýar da ýankylatlar. Görüp gören azaplary, güzaplary toplanýar. Burun ýarlan wagty. Serdar abi. Mesele Yok bilinçaltı değil ya şunyalı. Bilinçaltında galyan. galya o gerek wagty patlap çykýar, ol gaýnap duran adan atylýar. Onuň şeýagdaý bilýärler terror toparyň kitapçylary, ýol görkezýänçiler diýen. Şoň üçin bolasym onam çykaryp ýatandyrlar, bolar bolmasa hatlaryna ýazyp ýatandyrlar. Näde bir başga ýerleriň täzeliklerini gurulum berip berler. Şo näme getirmejek bolýarlar da. Esasy näde diýen tema getirmejek. Şo daşyndan aýlap durlar, Yok yine ben özü nereden gelýän anamsyzlyk özü. Anamsyzlyk ne şu özler anamsyz döretýärlerini özler şular anamsyz ne şular hiç seredin bir döwlet bar, pikir edin döwlet bar. Yani döwlet dolandyryp oturan hökümet bar. Yani şu hökümetiň hiç bir adam onunuk. Öz halkyň onunuk ne? Halk onunuk. Ya bir karar alýar, bir iş etmek üçin karar alýar, iş etmeliligine karary. Men şu kararyň arka tarapda nähile iş alyp barjagyny halk bilýär, ananok. Ay bu hökümet edýän bolsa düşünüklidir diýerler etmine. Hökümet özüm, ananyp bolaýjaklar özüm. Döwleti dolandyryp oturan hökümet. Nereden gelýär bolan özleri ýalançy, özleri diýýür, özleri bir kezzap. Aydan sözünde durmayalar sohbet. Aydan sözünde durmayalar. Söz berýärler, aýtja bolýar şu dep ama etmeýärler. Şunuň üçin indi halk inanmaýar onlara. Ýok anam da gaçdy bular.
Anamdan kaçtı. Ne hilek ýagdaýda anamdan kaçacaklarına mene ýakynly. Ýene wagt görkezler bizi aýda oturmaly berdi. Daýanyp bilmejeklerinem bilýärler höküm neme. Şu hökümet şu aýakda galsa halk ene şu gelejeginiň ýokdugyny bilýärler. Köp halk köp adam bilýär, gaty köp adam. Yani bilmeýän adam köpdür diýäňiz bir ýok. Bilmeýänden bilýän köp şu wagt. Gelejeginiň ýokdugyny düşünýän adamlar köp. Bular özlerim bilýän şu işleň edip oturan adamlaryň özlerim bilýär gelejekleriniň ýokdugyny, öz gelejeklikleriniň ýokdugyny. Görürse diýip olarda duşa düşünje barýar. Mümkin näl? Mümkin de daýan aýakda galjak bolsa Osmanlı imperiýasy galardy. Ya Seljuk imperiýasy galardy. Ya bolmasa Hitler'in nemesi galardy. Diktatorlugy. Ya ol Arapdaky nemenki galardy. Kim şu? Serdar Ýatly atyl öldürler. Bir diktator. Ha, Irak'dakymy? Irakdaky awa. Saddam Hüseyin mi? Saddam Hüseyin awa. Şolar galardy. Galmajak ýalypdyr. We galjak ýalypdyr. Onu galmadylar hiç ýerde. Mümkin näl bular, mümkin näl. Ya düzemeli ya dargamaly. Haýsam bolsa bir. Bu dargajaňdan düzejek hat ýakyn görnüp durýar var. Düzedersem. Ýöne şular ýa züwetdin, nadan. Ýa adam sypatly bir adam diýip düşünmeýän haýwanlar biz watanymyzy gidersek şular ýalyp nadan türkmenler eli bilen watanymyzy gidersek onu biz nähilik derejede adam bolýar. Pikir et görün halk bolup. Halk bolup nähilik derejede adam bolýar. Çünkü sana aýmaljak, barma okas sana aýmaljak. Şu watany Türkmenistan döwletine dönüp golup duran adamlardan watanymyzy elimizden alyrsak onda biz adamam däl. Özümüz asy böyle aýmaly bolýar hakykatdan. Yani biz o derejeye getirler. Söhbet umyalı dep düşünmemen, umyalı düşünmeyen bizlerin bir ideologiyamız var täze Türkmenistan'da. Yo meselem getirýän tuğça bilen düşünmek da olar ýa. Yani bir namus edilýär adam bir namus edýär bilýän biz atlary düşünýän adam. Senem namus edýänsi bu zatlara bir düşünýän adam gaty namus edici etdirji zat bular. Mümkin näl namus etmän gezip bolan. Söhbet bir insanda olan wagty bir amacı bolýar. Dogrymy? Bir yaşama amacı, bir insan bolup dogulansın. Sadece insan adam yep içmek üçün gelmeýär bu dünýä. Bir ideologiyasy bolmaly, bir amacı bolmaly, bir öňde göz nemesi bolmaly. Neme diýerler, bir dünýä garaýşy bolmaly. Ama biziň Türkmenistan halkynda ýok umyaly zat. Umyaly bolmaly däl adam. Yaşama doğulan soň yaşamalı adam. Yaşamak bilen yaşamanın arasında ulu bir tapawut bar. Bizlerin halk yaşamaya, bizlerin halk sadece neme diýerler, döredi, ýiýe, içe, ölýe. Şunun ýaly bir halk boldu Türkmenistanyň içindekiler. Şunun ýaly bolmaly däl, bir ideologiýaňyz bolmaly. Bizlerin mesela hazır bir ideologiýamyz bar. Täze Türkmenistan ideologiýamyz. Täze Türkmenistan nähili? Bizlerin çağalarymyz üçin, geleceğimiz üçin bir neme bilim sisteması bolsun, sağlık sisteması bolsun hemmesi ösçek. Täze nemelerde neme diye söhbet bir yardım etsen azıcık. Täze planlar, maksatlar bolmaly ýa. Täze maksatlarımız bolacak, täze bir dünya, täze dünya ösüşünde Geleceğin nemetmeli, geleceğin proýektyny çizmeli. Tap bilem yok. Täze ideologiýa, täze söz nemeleri. Şunyalı bir gözünüzü açın, bir azıcık gözünüzü açın. Bir bizlerin halk nähili halk ütkeşmelerden gorkýar. Ütkeşmeleri görüp bilmeýärmi, gorkýarmy? Şu öňki siýaly bir öňki gadym zamanda galan mamalarymyzyň düşünjeleri bilen galan bizlerin halk gorkýarlar, ösmäge gorkýarlar bizlerin Türkmenistanyň halky. Umyaly bolmak. Hawalarymyzyň geleceğini düşünin. Hawa bu düşünmesele pikir et bilen oklar şu zatlar göz ýigi. Perdeni aýryn artık. Perdeni aýryn perdeni. Bolýar şu ýerde gaty uzağa çekdirmeli. Şu ýerde jemmäli. Dinleyijiler hem etmesin ýa-da bolsa. Tawalym köp. Sizem sağ olun. Sağ olun.